İçeri bakmak bile bir yetenek. Gülü seven dikenleri sevecek. Çünkü yok ki başka bir seçenek. Düz kontak ama bozuk dengem. Konu sen riski sevmem. Sever beni prensesler ama tercih sensin, merak etme. Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Acılarım heveste, güneş açar heste, bir kapalı kafesteyim. Topu bir beste, ara sıra bir beste, iki nota bir besteyim. Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Bir sigara yakacağım, ateşe yazık. Aşk bir dene acımak mı? Bu yükü taşımak mı? Yarayı kaşımak. Sor, iyisi çıkacak mı? İçime atacak mı? Bir güneş açacak mı? Ve de sürekli yüksek tansiyon. Tamam anladık, kıskanıyorum. Kaplan mısın üzerime atlıyorsun. Bir saygı yok, bak tak saydırıyorsun. Vazgeçtim, istemiyorum. Hadi bay bay, telefon çekiyor. Şatına devam ediyor. Elbette как настроение. Yaşlar baltı olsunlar, toylar kutlu olsun. Hemmenin oyunu toy olsun. Eller yok kordu. Yine yarış devam ediyorlar. Dinle. Hani yaşların şu anda. Dinle, eller yok orada. Eller yok orada. Devam ediyoruz. Kalkadır şu anda. Toy mekan. İller görüyor mu? İller yok burada. Yine son. Yes. Ceyhun Brothers. Bilelikte. Adım yaz. Son 2 3
Respekt mihmanlar, canına sağ olsun. Hemme tant oynarlar, köp sağ olun. Toymudun birinci tansı, neşler yal fırsatları vessenni, nesip olsa inniktan has hem goğular dip biz umid ediyaz. Inni yeňjini saýlamal fırsatlar gelip yetdi, iň gow tans eden mihman men gönü bir adamy saýlap bilýän we şol adam gow hereketler bilen gow tans etmänem başardy. Şonuň üçin mädir şol mihmanymyzy biz yglan etmekçi. Mihmanlar biraz yerlerimizde geçýär, sahnan giňel diýäsende. Res 5, res 1. Indi mihmanlar ünsürýäs, iň gow tans eden mihmana 200 manat pul bayragy bar diýdik. Elbetde şol owadan fursatlarym gelip ýetdi. Iň gow tans etmäni, iň gow hereketler bilen tans etmäni başaran mihmanymyz şu ýerde ýaňy näşe doganmaz gow tans etdi. Men göni şuňa berjekdirin. Alalaşýaňyz mihmanlara. Bolýar da ordamy gow tans etdi. Alalaşýan bolsak bir şow hunra gel çarpaýly. Ay sağ ol. Diýmek alalaşýas. Konkursu döwýäsmi? Ine. Nesibetsin ýöri permanyň adyndan bir el şarpalyňla mihmanlara. Bir gyýyt kazan gutlap ber, ýaşlaryň sanyny gowardylar. Batly bolun, batly ýaşaň sağ bolun köp. Nesibetsin ýa, söwür köp bolsun. Indi ýöri şu wagt perman internet ulgamy arkaly öz gutlug sözünem ýollapdyr. Häzir ýekejemyn önsüňi çekmeýäs, ýöri permanyň adyndan gutluglaram bar. İnternet ulgamy arkaly mehriban ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna häzir beýan ediler. Ağam kakaş, bagtly bol, bagtly ýaşa. Alanyň eliniň aýagy üstün, ejeme dädime hyzmaty bersin. Merdana sen hem işiňe ulustynlük köp sağ bolsun maýdyn. Sağ olsun aýdýar. Sine permanyň adyndan gysgaç gardyklaryň beýan edildi. Indi ýöri permanyň adyndan ýaňy meşhur aýdymçymyz Mukam Gulmuratowym owadan aýdymlary ýerine ýetirip berdi. Gysgaç wagtyň içinde TikTok internet ulgamyny köpleriň söýgüsine eýe bolmanam ene ýaş bagşymyz Mukam Gulmuratow başardy. Oňa da sunuga däleminde üstünlükler ardy edýäs. Baýaljan, saňa da üstünlük. Kösä bolsun edýäs. Merdan we Jayhon Production. Kösä bolun. Şu merdan üçinem Jayhon Pro üçinem bir el çarpaýly mehribanlar mümkin bolsa, elbetde şunu gajaýyp da baramyzdy. Kaka durda ajaýyp sowgatlaryň metrip gowsurdylar. Kösä bolsun edýäs. Biz bolsa mehriban ýerleşler ediz adamlary ajaýyp da baramyz, ýene de ajaýyp arzuwlary bilen dowam edýäs. Emma arzuwlara başlamamyzdan owal ýene bir zat belläp geçýärmiz gelýär. Elbetde konkursumyň bilen tamamlanmaýa inneki tansda Kaka durduň agasy Nazar agada 100 manat goýdy. Inneki tansa kim gow tans etse şoňa 100 manat berjek diýär. Emma häzir arduw ýollamaly mehmanlarymyz bar. Aýratynda şu baty saxtnamyda Gümüş mugallim bilen Muhot mugallime ul hormat bilen saxtnamyda çagyrýas. Elbetde ýöri Kaka durduň adyndan ajaýyp toý sowgatary bar eken, şonam saxtnamyda gelip Agdyber maşgalanyň adyndan gowsurulsa sizem kabul edip almaňyzy haýyş edýäs. Mümkin bolsa synyp ýolbaşlary Muhot mugallim şeýlede Gümüş mugallime ul hormat bilen saxtnamyda çagyrýas. Owadan toýlugyny ýene bir ýol saxtnamyda gelip häzir mehriban ýaşlary arduw ýolaýaňyz. Ondan soňra Agdyber gelip kabul edýäsiňiz diýip haýyş edýäs. Gelaýyň. Bilim ustady, hormat oňan bilim ustad, mugallim. Ýene bir ýol hoş gördük, ajaýyp da baramyzda. Ýene ýaşlar arduw ýolaýlyň mümkin bolsa, gow arduwlary ýolaýas, ondan soňra ajaýyp sowgatlaryň eýesi bolýas. Başsyna. Sağ olun. Hormatly şeýeri, enaway, ýene bir gereksizi şuň tutup oturan perdendiňiň toýu bilen tüýtüregimden gutlaýan kakadyrda hoçym, bagtyňyz bolsun, geliniň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Şu dünýädäki ähli gowlukları tizardy edýän.
sağ olun. Menem klas yolbaşçınız Muhat Moğlim adından kutlayan. Yaşların baklı bolmağını arzu ediyen. Moğlimin mektepte de şoň adından kutlayan. Baklı olun. Köz sağ bolsun aýdýas, arzuwlar üçin köz sağ bolsun aýdýas. Alan toý ser paýdaryňyz hem nesibetini siziň hem agdy bir maşgalaňyzda şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesseresini münasip ornuňyzda geçip oturup bilersiňiz mehribanlar. Köz sağ bolan, janyňyz sağ bolsun. Mehriban ýyleşir ediz adamlar ajaýyp dawaramyzy gowy arzuwlary bilen dowam edýäsini sahnamyzda toý mikrofonumyzy Kaka durduğun hemme kardeşlerini ulu hormat bilen, ulu sarpa bilen sahnamıza toy mikrofona çağırýas. Elbette şeýle toylu günni ajaýyp şanly senede hemme kardeşleri aýratynda mehriban dostlarym bolmaly. Sizem toy mikrofona gelip gowy arzuwlary mehriban ýaşlaryň şanyna ýollaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Dawaramyza gatnaşyp şu murka ajaýyp toýmadyň şaýady bolýan mehriban kardeşleri, mehriban dostlary hemmeňizi sahnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Elbette şeýle toýlu günni toy mikrofona gelip ýürek arzuwlaryňyzy, ýürek buýsonjuňyzy ýollaýsaňyz mehriban ýaşlaryň şanyna ajaýyp toýmada hoş gördük. Iň gowy arzuwlar siziň bilen başsuna. Qağa dostum gelin bilen bagtly bol, aýagy üstün. Qağa bagtly bol. Köz sağ bolsun aýdýas. Qağa durdy mehriban kardeşleri arzuwlar üçin köz sağ bolanyny. Owadan sadyryň asyna ajaýyp sow oturga oturýas mehriban ýaşlarymyzy. Ondan sonra surata düşmegi unutmaň. Hemmämiz bir jem bolup surata düşäýeli. Elbette şu bir ajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Biz bolsa ajaýyp tabaramyzy gowy arzuwlar bilen dowam edýäs. Elbette mehriban ýaşlaryň şanyna ajaýyp arzuwlary ýollamak üçin Qağa durdyň hemme agalaryny, ähli gelnejeleri, mehriban ejekeleri, mehriban dogonlary hemmäňizi toy mikrofona çağırýas. Elbette ählimiz bir sahna jem bolsak, biragdan mehriban ýaşlarymyza iň ajaýyp owadan arzuwlary ýollaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Biziň adymyz agdaldy, biziň adymyz agdalmady diýip oturmaly mehribanlar. Toy mikrofona gelmeli. Gowy arzuwlarym mehriban ýaşlaryň şanyna yolla vermeli. Hani mehriban ağaları, hormatlanyan gelnejeleri, hemme ejekeleri, hemme dogonları gelmeli. O bodan fırsatı, o bodan arzuwlary mehriban ýaşlaryň şanyna ýollaýas gelaýyn. Şol sanna Qağa durdyň göbe genesem bardyýa. Bayram urgenejemdi. Ulu hormat bilen sahnamyza çağırýas. O bodan toýlugyna sizem sahnamyza gelip mehriban ýaşlarymyza iň ajaýyp arzuwlary ýollasaňyz elbette Qağa durdyň ama ajaýyp toý sohbatlary bardy. Onum kabul edip alaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Hoş gördük mehribanlar ajaýyp toýmyzda. Başsuny. Dogonum Şeýirjan, gelinimiz Enaway. Tutýan toýuňyz gutly bolsun. Geliniň aýagy düşdün, çylogyna garrasyn. Bir-ömüre bagtly ýaşatyrlar. Geljek şuwlar netip bolsa agtyk toýlarda oturup bereýli. Toyuň toýulaşdyn. Dogonjygym Şeýirjan, gelinimiz Enaway. Tutup oturan toýuňyz gutly bolsun. Geliniň aýagy düşdün, hyzmat oýursun. Geljek şuwlar gelin oğul toyuna oturmak nesip etsin. Bagtly bol. Dädem. Sağ olun. Ağam Şeýirjan, gelejem Enaway. Tutýan toýuňyz gutly bolsun. Dädemjan bagtly bol. Bir bagtly ýaşaň. Sowgadymyz baga oşurmarak. Ýurjym Qağa durdy gelinimi bagtly bolun. Şeýir gaýnaga Enaway gelje. No hara oğluňy Qağa durdyň tutup oturan durmuşdaň tüýsüregimden gutlaýan maşgalamyzyň adyndan dasary ýurtda okap beren oğlum Amanyň adyndan eniň adyndan gutlaýan Qağa durdy. Hemişe toýdyk geleýil alajan. Toýuň başlangyjy izam dowamly bolsun. Oğul toýlary, gyz toýlary bir şahaň müň bolgaý alajan. Toýdyk geleýil.
Yugurçym qaqa durdy Aytere bilen bagtly ol gelen gelinin ayağı düşsün hizmet buyursun. Mutam öňüde toy dikkeleyli. Gelece bagtly ol. Gelece bagtly ol, bagtly ýaşa. Gelece bagtly ol, bagtyňyzam özüňiz ýaly adam bolsun. Yurjym qaqqas gelinimiz Aytere bagtly ol. Aytereňem mähfiban öýüne ayağı düşsün, mutama gülüp gel. Qayny taňa qaynynene wepaly gellerini beri bolmagy arzu etýän sowadyma. Doğancan gelinimiz bilen bagtly ol. Ayteren enneme dadama hyzmatyň bersin. Permançanyň adynam toýuň gutlaýan. Qaqa bagtly ol. Gelece bagtly ol. Gelece bagtly ol, bagtly ýaşa. Qaqa durda Aytere gelece bagtly ol. Qaqa bagtly ol. Qaqa bagtly ol. Yegenim qaqa durdy Aytere bilen bagtly ol, bagtly ýaşaň. Gelen öňe aýagyň üstüne. Qaqas Aytere bagtly bolun. Qaqas toyun gutlu bolsun. Ortadak oğlumun adynan qaqasyň adynan toyun gutlaýar. Budama enaway ýaşyra hyzmatyňyzy bersin, agzy berçilikde. Bağışlardanım Azerbaycan sazını çalıp vermeni haýyş edýän, ähli mehmanlar tanıtmaýdan çağırýan. Benim şatlıklı fırsattan peydalan gegellerime ulu can sağlık aksaatın sakası can sağlık bağıtı arzu edinemem öz arzumu yürek beyanımı şeyle coşkunumu beyan etmekçi. Şu toyun bolup oturanda men kuvancımın çağı yok. Hem məngde de şuraya ne diýettin. Toylar balonuna. Toy değilse şatlık gelýär gözeňe. Fark yok nirede toylar balonuna. Toylarını dolaşsın toydan toylara. Ata vatanımna toylar balonuna. Edidi vurdumun beregi toylar. İnsan durmuşunun göz başı toylar. Koy bolsun obamna yine de toylar. Gözel obamızda toylar balonuna. Toy görmek, toy tutmak insan arzuwy. Bu da destur adam durmuş qadasy. Toy garrama yok diýilen nakıl var. Birge ýigdelýärsiň toylar bolanna. Her kime toy sözen hiç doyma yoktur. Parky yok, ýaşly, gojasy yoktur. Toylaryň özünden bolsa da sygyjykdyr. Ruhun belentdir toylar bolanna. Toylaryň hiç bolmaz uly kiçisi. Toylar bastan ýandyr maslahatly geňeşli. Geňeşli don qyska bolmaz diýileni. Diýip bastan ýandyr toylar bolanna. Goňşy bolan märekede ýugurşer. Çağıcıklar iki yana atsalar, toyun şatlığına şatlığını koşar, şoğunu arttırar toylar bolanna. Kocaları mengzer göğe perişte, eceleri mengzer misli Yunus'a, məreke savarlar ağzı birlikte, gözel obamızda toylar bolanna. Sallanı şarkıydı gelini toylarda, durku mengzer göğe cennet hürüne, tebigattan gözellik hersine, gözellik arttırar toylar bolanna. Bağışlar beden tekni coşurlar, aşık aydın pirden pata alallar, baba gammar ustada şagirt bolallar, ovadım elhemdir toylar bolanna. Toylarımız mudama bolsun hıvırlı, süýçü sözden bir-birige mähirli, uzak ýaş dileýärs bolun bagtly, diýip dileýärs toylar bolanna. Salamat, sağ bolun durmuşyňyzda. Hormatly toýa gelen ähli mehmanlar hemmäňiz şolary ýaly toylaryň öýleňizde bolmagyny arzu edýän toýdanmazyn. Şolary hemişe toy dikkelerli saçagy toy ýazasyn. Hemmäňiz sağ bolun. Qaqadyrdy, bagtly bolun. Enaway daýda toýuňyz gutly bolsun. Menem ejemiň adyndan gutlaýan. Aýaňyz düşden. Sağ olun. Çıkarım enaway, şeýri toýlaryňyz gutly mübarek bolsun. Qaqaş bagtly bol, alan geliniň ayagy düşden. Sowgatymyz bar, goşurmaly ötedin. Daşar ýurtda okap beren doganym Aýgulyň adyndan, ataşyň adyndan, ýadgerdiň adyndan gutlaýan. Daýda toýlaryň gutly bolsun. Toýulaşsyn, qaqaşkan bagtly bol. Ýaşkanyň adyndan gutlaýan. Bagtly bolun. Yegenim qaqaş geliniň bilen bagtly bol, enaway goňşy, şeýri geliniňiziň hyzmaty bersin.
Yeğenim kaka durdu. Gelinimiz olacak aytara bağıtlı olun. Enavay gelce şirağa hizmetinizi versin. Şöyle elime damat ödük. Enavay çıkan toylar kutlu olsun. Çıkan bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Gelen gelin ayağıçısını hizmet versin. Köp sag bolsun aýdýas, arzuwlar üçin köp sag bolun. Ine ajaýyp sowgatlara gowsuryas mehriban ýaşdyrmydy. Ondan sonra ýaşdyryň ýanyna geçip suraty düşmegi unutmaň mehribanlar, köp sag bolun. Ine mehriban iýleşir ediz adamlar ajaýyp dabaramyzy. Gow arzuwlary bilen dowam edýär. Sahnamyzda Enaway gelenjemiziň bilişden işleşleri var. Mümkin bolsa hemeňizi ulu hormat bilen toy mikrofona çağırýas. Elbetde şeýle obodan toýlugyny bizim hememiz sahnamyzda jem bolsak, ilki bilene mehriban ýaşdyrmyda, ondan sonra ajaýyp ýürek arzuwlaryňyzy Enaway gelenjemiziň şanyna ýolaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Hoş orduk, başsunu. Enaway gelce şirağa toyuňy gutly bolsun, kaka durdy. Ýene öredek bagtly bol. Alan geldiňden bagtly ýaşa. Kardeşleň adına sowatymyz ba. Kaka durdy gelce Aysera bagtly bolun, bagtyňyz hem özüňiz ýa bagtly bolun. Enaway gelce bilen şirağa hizmetin bersin. Gelbilmet kardeşleň adyndan hem gutly ýaş sowatymyz ba. Enaway gelce toyuň gutly bolsun, gelin aýagy düşsün. Bagtly bolun. Yaşlar bağıtlı olsun. Kaka durdu, Aysera bagtly bol, Enaway gelce toýlaryňdan gutly bolsun, gelen geldiňem hizmet bersin. Bagtly bolun. Bagtly bolun, Enaway gelce ýöne toý dikkeleli. Köp sag bolsun aýdýas. Enaway gelenjemiz bilen bilişden mehriban işleşleri köp sag bolun. Arzuwlar üçin hememiz jem bolup ajaýyp sowgatlara gowsuryas mehriban ýaşdyrmyda. Ondan sonra hememiz ýaşdyryň ýanyna geçip ýadgarlyk toy suraty düşmeli. Elbetde şu ajaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly ýörüýtü Merdan foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Köp sag bolun. Ne sahnamyzda kaka durdyň hemme daýlaryny, mehriban daýdalary, hormatlanýan ýegenleri, mehriban çykanlaryny ulu hormat bilen toy mikrofona çağırýas. Elbetde şeýle obodan toýlugyna hememiz sahnamyzda jem bolsak, iň gowardulary mehriban ýaşlaryň şanyna ýolaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Şol sahne mehriban gelnejeleri Aýjemal bilen Dursunam sahnamyzda çağırýas. Aýdatin hormat bilen mehriban göwegenesi Bayramul sestramyzy ulu hormat bilen toy mikrofona çağırýas. Elbette hormatlanýan göwegenesi gelmeli, gelnejelerim bar, sizem gelmeli, aýratynda mehriban daýlary, mehriban daýdalary, hormatlanýan ýegenleri, mehriban çykanlary hememiz toy mikrofona jem bolup, häzir mehriban ýaşdyra arzuw ýolasak, ondan sonra ajaýyp dabaramyzy ýene-de ajaýyp tansaýdymlar, tansalar bilen dowam ederiz. Häzir bolsa gelmese haýyş edýäs, gowardulary bilen dowam edýäs. Ana daýlary gelaýsem, daýlary, ýegenleri, çykanlary, hemme daýdalary, gelnejeleri, aýratynda mehriban göwegenesi gelmeli. Hemmemiz jem bolup, arzuwaýdalyň mehriban ýaşdyrmyda, ondan sonra hemmemiz jem bolup tans ederiz. Ajaýyp toýmyzda hemmemiz hoş gördük. Başsunu. Sağ olun. Ýurjym şeýri tutýan toýlaryň gutly bolsun. Enaway geliniň aýagy düşsün, hyzmety bersin. Ýaşlar bagtly bolsun. Kisrak sowgatyn ba gowsur magrup edin. Kakam bagtly bolun, geliniň bilen geliniň aýagy düşsün, bal bilen tarýalýa garş. Gaýnagam öýünde enesasna näýle hyzmat eden bolsa, gaýnagama gelejemede hyzmatyň bersin. Şolar ýaly hyzmat et. Sağ olun. Sowgatymyz. Sağ olun. Menim şu persatdan peýdalanyp, yegenim kaka durdy. Doğanım Aysere, şunu kütüyen bağıt toyuňdy, ähli maşgalamynyň adynan gyzygyny gutlaýan. Goý, iň peskürleriňiz şunu ýalyp bolsun, taçaklaryňyz hem ilmi dama toyu ýalyň kiçiräçik sowgadymyz ba, gowşurmany ruhsat edin. Yegenler bagtly bolun.
Yegen bagtly ol, bagtly durmuşda yaşa. Sağ olun. Salam hormatly dastan we ýakyndan gelen mehmanlar. Saatağı eneway çykan toyun toyulasyn, öýüňne toy bolsun. Kaka geldi. Aysere bagtly olun, bagtly ýaşaň, görjekleriniz gowy, aljaklarynız alkys, söýjekleriniz perdent bolsun. Sağ olun. Köp sağ bolsun aýdýas, ardular üçin hemmämiz jem bolup ajaýyp soň oturga oturýas mehriban ýaşlarymyza. Ondan soňra hemmämiz ýaşlaryň ýanyna geçip surata düşmegem unutmaň mehribanlara. Köp sağ bolsun aýdýas, ardu ýolan mehribanlary ajaýyp ardular üçin köp sağ bolun. Siziň hem agdy bir maşgalaňyzda şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meselesine köp sağ bolsun aýdýas. Mehriban iýleşler ediz adamlary ajaýyp dabaramyzyň şeýle ajaýyp obodan pursatyny kakadurdyň ýüregine ýakyn insanlary mehriban ene atasyny uly hormat bilen uly sarpa bilen sahtnamyda toy mikrofonymyza çagyrýas. Elbetde şeýle obodan toýlugyny toy mikrofona gelip öz ýürek ardularyňyzy görünen güni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollasaňyz ak pata beräýsiň diýip haýyş edýäs. Kakadurdy dostum senem gelin alyp sahtnamyda bize golay gelmeňiz haýyş edýäs. Elbetde ýüregiňizde ýakyn insan mehriban kıvlan, käbäň ardu ýollap ak pata berýän mahalynda sizem ýanyna dursaňyz has jaý düşer şoň üçin gelmez haýyş edýäs. Şiir nazar ağımıza geldi. Eneway gelenjemizden geldi. Doğrudamy? Ene hemme gardaşlar bizim jem bolýasmy sahnamyda? Elbetde şiir nazar ağımyzyň eneway gelenjemizden ardularyny bir ýanyna durup el çarpyp gollap duraýlyň mümkin bolsa hemme agalary gelmeli sahnamyda. Ejekeleri gelmeli. Daýdaýdylar gelaýyn. Eje yüregdek yürek tapylmaz. Ejeleň ýüregi gülden nädikdir. Ejelen hiç erbet ardıbu bolmaz. Ardıbu avatlık hem de sağlıktır. Bağışı coşa gelse dörödür bir saat. Şahir coşa gelse dörödür desan. Emma ece yürekdek yürek tapılmaz. Eceler öz kalbından dörödýär insan. Şiir nazar ağa toyuňyzyň dowamaty dowam bolsun. Eneway gelenje dowlatly gapiňyzda diňe bagtly günler höküm sürsin. Tutýan toyuňyza mübarek bolsun. Dowamaty dowam bolsun. Başsyny yaşta bagtly bolsun. Goşa beni goşa garasyn. Toýlukly bolsun. Oğlum geldim bagtly bolun. Iň petgilleňiz şolary bolsun. Doğanım Şeýirjan gelinimiz Eneway şuňky toýuňyz gutly bolsun, dowamly bolsun. Geljek ýyllar aktyk toýda oturup bereýli. Dädem goşulanyň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Şeriýegen gelin aýagy düşsün. Bagtly gelinler, bagtly maşgalaň bir bolsun. Allahjan nekel oğul toýlaryna gelmek nesip etsin. Kakadurdy gelin bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Ekide oğluňyz bolsun. Şeýrigi Eneway jeke toýuňyz gutly bolsun. Kakadurdy aýsere bagtly bolun, madama güler ýüliňiz olmasyn. Taçaklaňyz gadalaryňyz toýa bersin. Allahjan madama size toý dip geleyli. Şiirdaý toý gutly bolsun. Baba bagtly bol. Hemişe öňüňde toý dip geleli. Toý bolsun. Mehriban iýleşler bir şow honarak el çarpaýlyň mümkin bolsa hormatlanýan ene atalaryň ardularynyň şanyna. Obadan sadaryň asyna täze düşýän gelin tarapyndan ilkinji gelin salamyny gaýnatyna berýär. Biz bolsa durmadan el çarpyp gollap durýas. Ilkinji gelin salamyny kabul edýäs. Gelin salamy gutly bolsun. Şiir nazar ağa Eneway gelenje toýuňyzyň dowamaty dowam bolsun. Ondan soňra Kakadurdy öz gelinim bilen mehriban ejeme, mehriban dädime ajaýyp toy serpalaryna oturjak diýär.
Basawatın ediyasını. Ene vay geleceğimiz hazır soğudu malk gelip qoğusurcaq diye biraz vaktimizi saklayas. Mehriban iyileştir edizi adamları hazır biraz mundan kim qoğutan sesle şoňa 100 manat bayrak koyduk doğruda mı? Yönü konkursu dövüyas. Hazır hemeňize bir soruq. Şiir nazar ağımız bilen ene vay geleceğimizin näçinji ýyl we näçinji aýda toy edenligini bilseňiz 50 manat bayrak bar şoňa. Şoň üçin hazır hemeňiz oýlanşýas. Şiir nazar ağımız bilen ene vay geleceğimizin näçinji ýylda we haýsy aýda toy edenligini bilseňiz agasy ya sorama yok sorama aýtmaýçykma bolam. Agasy nazaryň adyndan 50 manat bayrak berýäs. 50 manat bayrak. Size näçinji ýylda toy ediligini hazır dol anyklaýaňyz oňa çellem. Şiir nazar ağımız bilen ene vay geleceğimiz ak pata berýär we toy serpaýyny kabul edip alýar. Toy serpaýlary nesibesini dowlatly gapiňyzda elmidama şuň ýaly toylar kän bolsun ýes. Ene şiir nazar ağa sohbatyra aldyk dordamy? Ene ogluňyzyň ýanyna geçseňiz, geliniňiziň hem ýanyna geçip bir dördümiz bile toy surata düşäýlik mümkin bolsa. Kaptaldan hiç kim goşulmaly, diňe dördümiz bile toy surata düşmeli. Häzirki düşüljek toy suraty aýratyn toy portretler üçin. Ýekejimi garaşýar häzir. 94-nji ýyl maýda diýe. Ýok garaşa onuň dogry däl. Ene kelam gel. Slaýdyňa dogrymy? Ýalňyşsaňyz özüňiz berýäňiz 50 manat bolýarmy? Bolýarmy şonda? Alamay. Ýa-sal bagtly bolun. Elmidama ýöňünde toýdyk galy. 90-njy ýylyň ýanwaryň 22-nde boldy. Ay, dogrymy? Şir nazara. Siz ýaňy maňaýdan 97-nji ýylyň ýanwar diýdiňiz ha, dogrymy? Edisem qaqa durdyň özüm 97-nji ýyldamy dostlar? Haýsy? Awstaýna diýe. Onu aýtýar şiir nazara özüm bilen o. Dogrymy? Gelam siz. Gel dogrymy? Ýangyjam gel. Klasaşymy? Ady? Gel da, gel nira barın gaçyp gel bari. Başta gow geldi we 50 manat ýalňysdan özüň berýän diýsem 50 sandyra wurda bagamy. Yo betme. Şu sowat agasy nazaryň adyndan. Sowat agasy nazaryň adyndan häzir 50 manat goşurýas. Ine surata düşdi adordam. Nesibesine amal. Geldi aga. O nesib. Bir ýyl çarpaýly mehribanlar, bir şowlara gel çarpýas. Inneki konkurs. Diňe gelnejeler üçin gurnaýas. Häzir konkursy başga hiç kime degişli däl. Haýsy gelnejemiziň telefonuny gaýnenesi bilen selfie-de surata düşen bolsa, şoň 50 manat bayragy bar. Diňe gaýnenesi bilen düşen bolsa bar, bolmasa ýok manal. Gelýäňiz sowadyň eýesi bolmak diýseň aňsat. Diňe suraty görkezýäňiz, edil şol gaýneneniňne dakazat edýäňiz we 50 manatyň eýesi bolýaňyz. Barmy şoň ýaly gelneje barmy? Gelne sestra gel. Surata görkezýäňiz, şoň gaýneneniňne dakazat edýäň. Ondan sonra 50 manatyň eýesi bolýaňyz. Gaýnenen bilen selfie-de düşen bolmaly adam, selfie-de. Şu gelinsizmi? Aýt bolma. Gaýnenen tanaýamam şu mehmanlaryň içinde. Ýanyňa çagyray beni. Şo gelejemi tanıyan ekanar. Men tanıyan niye pulun yartın bersen men tanıyan niye vay diyen diye şo gelece. Doğru mu? Hani gorkuza öyle. Doğru mu şo? Şo kunlara gel çarpıyas. Ay tuğulan bu dövrde dana gaynetin ve kuvvatnaşyan var ekana va. Nesibesini 50 madın nazarın adından oyluşu. 50 manat nazarın adından oyuldu. Nesibesini ene surata düştük doğruda mı? Ardulara maydıldı. Ne bir tanseda eleyin. Onu davaramıza katnaşyan hemme mihmanları, hemme klasaşları, ähli gudulu mihmanları, ähli kardeşler, bilim usatları, ähli qarındaşlar, ovodoşlar aýratynda ovodan ýaşdyrmyzy şol fanna şiirnazar ağımız bilen ene vay gelenjemizden tansa çagyrýas. Ýöri üçin biziň meşhur aýdymçymyz Mekan Gulmuradow dowam edýär. Hemme jäme tansa edýäs. Assalamu alaikum ihmalar. Şiirnazar toýla gutly bolsun.
Yaşlar bagtly bolsunlar. Ştoya gelen ekli mehmanlar tanışarıyız. Oğadan aydım sağlar. Siz mehribalar üçün devam ediyor. Hemmeşeme sans ediyoruz. Sağ olasın. Hem dostlarının şaşmasıyla Dibim bana yaktır ki Affedilen hanım Hala bana çok hasta kalmış Özgürce getirmem Hep kaytama getirmem İbi dime tanışıkça Arıyorum beni özgürce Özgürce getirmem Hep kaytama getirmem İbi dime tanışıkça Arıyorum beni özgürce Ay sağla. Hey! Gökçe'den de hudet, vay seni zaman, vay sen yedeceğim, özgür şerbetleri, yenge getirmekte, onu kırmakta, futbola dildiginde, gözüme geldi çekte, hem dostlarım şaşmak diyor, gibi vuramana yaktır ki affedilen bana kararlarmış, hala bana çok hasta kalmış. Özgürce getirmem, hep kaytama getirmem İbi dine tanışıkça, arıyorum beni özgürce Özgürce getirmem, hep kaytama getirmem İbi dine tanışıkça, arıyorum beni özgürce Sağ olasın! Hani hemmeşe tanışarıyız, hemmeşe tanışarıyız. Ay maşallah! Yeah! Aslında gülürsün, şekere gülürsün, nabada gülürsün. Hem dostlarım şaşmak diyor, gibi vuran bana mı yaktır ki affedilen bana kararmış, hala bana çok hasta kalmış. Özgürce getirmem, hep kaytama getirmem İbi dime tanışıkça, arıyorum beni özgürce Özgürce getirmem, hep kaytama getirmem İbi dime tanışıkça, arıyorum beni özgürce Haydi ne kemal! Hey! Yani! So, Baba. Hoppa. So, hangi mekanlar? Bayram zamanı sevgili. Dans edin yaşlar, henüz hemen dans edin.
düşün. O kadar aydın sağlar devam ediyor. Sağlar, dinleyeceğimiz sansiyeliye. Ovada şehitler için Prince saydım sağlar oynarız.
kapini çalacağım. Tak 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 kapini çalacağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Tak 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 kapini çalacağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Sağ olasın. Hey. Boy boy. Hey hey. Ay sağ ol. Hey. Hoppa. Yine de kalsın malası. Horon edelim horon. Ne güzel oynuyor. Bakıp su gözü. Hey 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 hey. Ayağımda takılıyor. Bak kutukur ediyor. İnsanım anasından. Motor motor ediyor. Hayalımda takuya takır takır ediyor. İşte dumanasından motor motor ediyor. Hayalımda takuya takır takır ediyor. İşte dumanasından kırın kırın ediyor. Hey! Sağ olasın. Yürü bari. Hey hey. Hoppa! Durmuyor yerimden. Hey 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 hey. Ayağımda takılıyor. Bak kutukur ediyor. İnsanım anasından. Motor motor ediyor. Hayalımda takuya takır takır ediyor. İşte dumanasından motor motor ediyor. Hayalımda takuya takır takır ediyor. İşte dumanasından kırın kırın ediyor. Hey! Şimdi, uy! Hey hey! Gerekirler. Ramazan aylar. Hay gerekirler. Hayalımda takuya takır tukur ediyor. İstediğim anasından matır mutur ediyor. Hayalımda takuya takır tukur ediyor. İstediğim anasından kırın kırın ediyor. Hayalımda takuya takır tukur ediyor. İstediğim anasından matır mutur ediyor. Takuya takır tukur ediyor. İstediğim anasından kırın kırın ediyor. Hey! Sağ ol maması. Sağ ol.
yine mihmanlardan şey. Ana yine beyleniyor. Yine oğlum dostu olsun şey oynadı. Almanın günlerin alıp Atlantik gelin azarlarını salıp Mahalletin kenarı değil Müzikleri duyuyorum Dersin yanımda Senin şandan sen geldin Ay gülecek orada Hadi birlikte Listen to me, oh dear. Kendinin yanında Senin şanlan seni geldin Ay gülecek orada Hadi bunu koşarayım sen Oğlanlar giderek mihmanlar vatandaş arayın. Karşı ediyor mihmanlar için. İçinde. Karamella super lady, fadedik ya baby. Hadi gittik vay yakala. Alamuz الهجيبة مجحاجب خير تخيدي صابرسي رخطت عن تلخا يتاري بتخاتلها صابرسي بدك أمام الكهبة ما تخيخ ما تخاف الله صابرسي ولا وآلي الجيري خلي بلي بتخلي ستيري سكسي ليدي بدها أورس كل مديني ولا وآلي الجيري خلي بلي بتخلي ستيري سكر ليدي بدها أورس كل مزيمي مجحاجب خايف تخيدي رخطت عن تلخا يا ساري بتخاتلها صابرسي بدك أمام الكهبة ما تخيخ ما تخاف الله هاي شباب ولا وآلي الجيري خلي بلي بتخلي ستيري سكسي ليدي بدها أورس كل مديني ولا وآلي الجيري خلي بلي بتخلي ستيري سوبر ليدي بدها أورس كل مزيمي اجبت
ليدي بدها عروس بالمدينة ولا وقالي يا الجيري قلبي اللي بتخلي استيري سوبر ليدي بدها عروس بالمزيمي هاي برك الله دوامي دياس أنا تاسي ديانا Elder yok orada tavsiye edenler. Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Seydi Manzur ya baba Bincik Anzur ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Seydi Manzur ya baba Bincik Anzur ya baba Ay canım. Yeah. أشرب بالليل واجيك تسوى صار على هبي واجيك تفي بيزك يزيدي مش ما في ليدي وانا في قلبي ظهرك وريدي الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا سيد منزور يا بابا بنتك أنزور يا بابا Bana siberek lay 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 lay. Yok başka hiç kimsem yok bana Ne hallerdeyim bilirsen bir sor bana Seni seviyorum canım desen çok zor bana Neler çektiğim inanmazsın bir sor bana Derin narin yarim ya düştü hayalim Ne alacak şimdi halim Derin narin yarim Derin narin yarim ya düştü hayalim Ne alacak şimdi halim Derin narin yarim Hanım Ergencan tavsiye ediyoruz. Elleri yok orada devam ediyor. Tavsiye edenler yerler gördüğünü. Bana siberek yeah. Alem Production Studio. Ergencan Gene bir rakip. Yeah. Ataş yattın mı ya? Hani oğlum şiitleri elleri yukarıda devam ediyor. Esselamu. Sağ ol. Hoppa. Ya Esselamu. Haycan yüzü fit ola. Karıştırdan mısın fit kola. Gelin üşüp min kola. Hadi gidin. Son deretiyor. Üniversite bu gecem teretiyor. Uçağı yine kanatıyor. Derleri kıyır yıkılıp böktü. Yalıtayı köklü. Aladılarını cübime okla. Cübektakilerin eymeti okla. Buludaklar nail kovma. Tavsiye edenler
Devam edeceğiz. Yigitler manası bir ikil.